Üçlenji jelese Injil we Mesihiýetiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jelesede söz berşim ýaly haşiýadan başga bir gürrüň bir başga bir metlebe men ünsüm bermäni Dogry şu kun şi Towratyň öz içinde, Injiliň öz içinde iman taýdan, agyda taýdan, edep taýdan, fehm taýdan, ahlak taýdan, içer maşgala ýagdaýlary taýdan näme näme gürrüňler bar men başardym ora inşallah taala size aýdyp bereýin. Ta seni musulman doganym şi ýagyna ýeter ýalak ki şyl gynansak-da ýehudylar we gynansak-da mesihiler şular Allah tebarek we taalanyň kitabyny näme edipdirler degişdiripdirler. Biziň imanymyz bar. Näme imanymyz bar? Ki Allah taalanyň tarapyndan kitaby bename Towrat inipdir. Kime? Hazreti Musa aleyhisselama. Biziň imanymyz bar ki kitaby bename Injil Hazreti Isa aleyhisselama inipdir. Biz oňa imanymyz bar. Oňa hiç bir şekimiz ýok. Kitaby bename Zebur Hazreti Dawud aleyhisselam inipdir. Emma bular gelipdirler şu Beni Israililer, şu Ýehudiler, şu Mesihiler Allah tebarek we taalanyň şol tarapyndan gelen kitaby öz haheşatlaryna taby bolup, öz dünýeki matalaryna ýetjek bolup, şuny degişdiripdirler. Kuranda beserahaten gelýär, Yuharrifunel kelime an mewadihi diýýär. Tährif etýärlemişdikler. Näme etýärlemişdikler? Tährif etýärlemişdikler. Degişdirýärlemişdikler. Ýa lafzyny degişdirýärlemişdikler, ýa lafzy bilen manany bilelikde degişdirýärlemişdikler. Onsoň şu taýdan inşallah taala Allah nesip etdiginden men başardygymda şularyň öz kitabyndaky bar gürrüňleri aýdyp bereýin. Ine şu kitaby ki şi men elime aldym-a, şuň içinde 31 bölek bar. Şuňa Ähdi Gadym diýerler. Ähdi Gadym diýipler bular maksatlary näme? Allah tebarek we taalanyň Beni Israilden gadymky alan ähdi, gadymky alan peýmany diýip etigatlar bar. Şuň içinde 31 bölek däne gürrüň getiripdirler. Muhtelef öz duýgularyna görä kitaplardan. Ez jümle şo bir kitabyň ady şuň içinde Towrat. Ez jümle şoň bir bary Hazreti ýaňky Dawud aleyhisselamyň Zebury, Hazreti Eýýub aleyhisselama muhtelef pygamberleriň adyny getirip, şolara bir sürü zatlar mensup edipdirler, şola aýtdy, şola diýdi diýip barahym Hudaý Tagalaň tarapyndan getiren kitaby diýip, şeýle bir zada şolaň etigatlary bar musulman dogan. Bu bir gürrüň. Bu kitabyň ady näme diýerler bular? Bular Ähdi Gadym diýerler. 890 sefhe şunda sap-sada ýazgyly we farsy dilinde, ýagny farsy Tehrani, her bir süýji bir rawan farsy suratynda şu näme etdiler musulman doganlarym? Terjime etdirler. Muňa diýerler bular Ähdi Gadym, Kitapaýy Ähdi Gadym, Ähdi Gadymyň kitaplary diýip, şu 31 bölek kitapdan başyň içinde muhtelef ýerden üýşüripdirler, şu suratdan şu bir bir mejmua, bir düzgün düzüpdirler. Oňa diýerler näme? Ähdi Gadym diýerler. We bu kitaby ki elimde du, çemilje kitap, muňa bular Ähdi Jedid diýerler. Ýagny şu Injil diýip aýtdygy. Munda-da 28 bölek gürrüň getiripdirler. Muhtelef ýerlerden. Ki şoň dördüsi näme? Injili Metta diýer. Injili Merkos, Ýuhanna, Luka diýýär. Dört däne Injilleri bar musulman doganlarym şularyň. Ki dördüsi-de gynansak-da bir-birini red etýär, bir-birini inkar etýär, bir-birini terdit etýär. Ýöne Injili Mettadäki bar zady okyp göreňde, Injili Lukadaky bar zat bilen jur gelmeýär. Injili Ýuhannäki zat, Ýuhannadäki bar zady okyp göreňde, Injili Merkosdaky bilen bir-biri bilen jur gelmeýär. Degişdiripdirler. O şu suratyny musulman doganlarym Inşallah Allah taala towfik berdigi bilen men şu zatlar size başardygym size aýdyp bereýin. Allah taala nesip etdi we şu klaslary yzarlaň, şu gürrüňleri yzarlaň. Allah taala maňa towfik berdi. Şu Towratyň hakynda, Injiliň hakynda iki däne kitap ýazdym fars dilinde. Kime gerek bolsa men şolary size iberip başarýan musulman doganlarym. Biriniň ady Seýri Nowin der Towrat we Injili Emruzi. O birde Ez Mesihiyan Beforsid. Ez Mesihiyan Beforsid näme? Mesihilerden soraň. 16 däne zat sorag şu Towratdan Injilden çykaryp şulardan men soradym we sizem şu zatlar öwrenseňiz, siz-de şolardan sorasaňyz, oňa jogap berip başarmaýarlar musulman doganlarym. Allah Taala nesip etse şu dersleri yzarlaň we şu dersleriň berekedine inşallah size şeýle bir ilmiýet hasyl bolar, şeýle bir duýga ýetersiňiz, şeýle bir düşüme ýetersiňiz, şeýle bir fehme ýetersiňiz, haýsy bir adamyňky iddiaýy mesihiýeti bar, iddiaýy ýehudiýeti bar, şeýle bir etigady bar, seni musulman bilen oturyp gürrüňdeş boljak bolsa, şu meň aýtýan zatlarymy şolara aýdyp berseň musulman dogan, Hiç wagtda size jogap berip başarmarlar inşallah taala. İnşallah şu dersleri yzarlasaňyz şeýle bir duýga ýetersiňiz. Elhamdülillah wel minne Allah tebarek we towfik bermek towfik bermek de men başky derslerimde şeýle. Şo bir Hanefi mezhep diýip barýas. Elhamdülillah bir Hanefi mezhep. Olar iki 6 aýlap maňa şägirt bolsunlar. Alty aýlap gelsin meň dersleme şereket etsinle. Başdaky ol ahunlar iki biz bilen garşy bolup bererler. Elhamdülillah düzgünli biz bilen bir sürgünde gelip berene az däl. Emma olar iki biz bilen garşy bolup gelip bererler. Nauzubilla bize wehhamiýet töhmeti urýarlar. Şolar iki maňa alty aý şägirt bolup gelsinle. Şolara men şeýle bir düzgün öwredeýin mezhepden, şeýle bir duýgy öwredeýin mezhepden, şeýle bir düşme öwredeýin mezhepden, haka ýetmekligiň ýoluny öwredeýin. Hiç bir adam Henefi mezhep men diýip, meň şägirtim aldap başarmarlar. Şeýlemi ýa şeýle dälmi? Her kim men size gürrüň etýärsiňiz şeýle dälmi? Ahun agalarym men gürrüň etmäň ýoluny öwretýän. Haka ýetmäň ýoluny öwretýän musulman dogan. Şeýle bir haka ýetmäň ýoluny men size öwredeýin ki hiç bir adam sizi Henefi mezhep men diýip musulman dogan aldap başarmar diýen. Hop o gürrüň öz jaýynda inşallah taala Allahdan nesip etdiginden bara bara inşallah taala gürrüňleri yzarlasaňyz şu fezaýy mejazyň gürrüňinden inşallah taala size köp zatlar inşallah taala hakykatlary belli bolar. Emma baraýly awwalky bölege musulman dogan. Inälekem Şi Injili ke men elimde du, şi jelhede bir gürrüň aýtjak bolýan. Dykgat ediň öde, tamamy mesihiler, olar ki biz mesihi diýip aýtýarlar, şolaň hemmejekleriniň Towrata imany bar. Şi jelhede dersimiz şi, şuny düşünmeli. Şu duýgyny ýüregiňe jaýla, her bir adamy ki men mesihi diýe, men nesrani diýip, men nesrani diýip aýtýar, Şonuň ýüzde-ýüz Towrata etigady bar, Towrata imany bar şolaň. Ondan şo zaten geljekki jelleselerde men haýsy bir zat Towratda şeý diýipdir diýip aýtsam, Towratda şu gürrüň bar diýip aýtsam, onda sen muny aýtma-da Towrata ýehudylaryňky, mesihileriň näme repti bar, mesihileriň näme degişikli gürrüňi bu diýip aýtma. Näme diýip? Şony her bir zat eger Towratda bar, mesihiler näme etýärler, şony musulman dogan kabul etýärler. Ine kem Injil-i Mettaň bäşlenji böleginde we şoň on ýedilenji, eger şoň aýat dakma bolsak, on ýedilenji aýatynda Hezreti Isa aleyhisselamyň dilinden ştady getiripdirler, Goman meberit ki amadem ta Towrata Musa we neweştaha saýa enbiýara mensuh kylam. Hezreti Isa aleyhisselam dilinden getiripdirler. Hezreti Isa aleyhisselam şeý diýipdir diýe. Ki siz güman etmäň ki men Hezreti Isa gelip Towraty aradan aýyrmadan üçin gelemak men diýe. Belki näme diýýär? Men amadam Taňryny tekmil namaýam. Men geldim diýýär, şol Musa aleyhisselamyň Towratda näme getiren bolsa, şoň hemmesini kamyllaýyn we be enjam resanym. Şony kamyl men diýýär, ýerine ýetirjek diýýär. We şu gürrüň Kuranda-da gelir musulman dogan. Şu gürrüň Kuranda-da gelir. Hezreti Isa aleyhisselam Towraty baraky mensuh etmek üçin gelen zady ýok. Bäzen türkmen il arasynda ýa fars dilinde Isa bedini hut, Musa bedini hut diýip aýdylýar-a. Şo kebiň ýalňyşlygy ştadan-da belli bolýar. Näme diýýärler? Isa bedini hut, Musa bedini hut. Gözüň ödeni, Hezreti Isa aleyhisselam Musa aleyhisselam dinini red etmesi üçin gelen zady ýok. Mensuh etmesi üçin gelen zady ýok. Belki näme üçin gelipdir? Şony kamyllamadan üçin gelipdir. Näme diýýär o-da? Goman meberit. Kimiň sözi? Hezreti Isa aleyhisselamyň sözi. Goman meberit ki amadem ta Towraty Musa we neweştahay saýry enbiýara mensuh kylam. Men geçen pygamberleň diýýär. Ýa Musa aleyhisselam Towratyny diýýär, aradan aýyrmadan çürim. Mensuh etmeden çürim, oňa küllen amal etmeli däl diýmeden çürim men gelemak, belki men men amadem tanrı tekmil namaýam, men şoň kamyllamadan çürim geldim we be enjam resanem diýdi. Berasty beşema mi guýam, dogrusy men size aýtýaryn diýýär. Ki azmiýan ahkamy Towrat, Towratyň ahkamlarynyň arasyndan her ança ki baýat ameli şewet, ýagynan heme ýekbe-ýek ameli hasyl. Towratyň içinde näme höküm bolsa, ýekan-ýekan şoňa näme etmeli diýýär? Amal bolmaly bolar diýipdir. Pes eger kisi ez kuçikden hökman serbiçi kunet. Haýsy bir adam mesihi men diýip, Towratyň bir entejik hökmünden ýüz öwürse diýipdir we bi digeran niz tälim däl kiçinin kunen. Başga bir adamlarda aý Towrat näme etjek? Towrat gerekýä men gerekýä diýip, men mesihi diýip şeýle bir zat teblig etse diýýär, ona u der melekut asyman ez heme kuçikder haýyp bul. Ol Allah Taalanyň ýanynda her bir kimden näme etekde bolar diýip aýtdy. Emma her ki ahkamy Hudara itaat namaýat we digeran ra niz teşfig be itaat kunat der melekut asyman bozurg haýyp bul. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şu jelesede dersimiz Şu ki mesihiler, şu men mesihi diýen adamlar, zenanlar, ýa men nasara diýen hem adamlar, şolaň etigady Towratyň hakynda bitin. Ýani Towratda näme bolsa, şoly biz şony ýüzde-ýüz kabul etýäs diýip aýtýarlar. Allah taala towfyk berdigine inşallah taala indiki jelselerde gürrüňimizi alyp gideris. Ta kişileriň imanlary, etigatlary, duýgulary, Hawa, fehimleri, düşümleri Towratdaky gelşine görä, Injilde gelşine görä, näpor näce men başdan size aýdyp bereýin, we gazawat hem siz musulman doganlarym bilen ki aýa şeýle bir kitaplara Allatagalaň tarapyndan şu kitaplar gelipdir diýip bolarmy? Hä, dogry, şuň üçin Allatagalaň kelamy bar, ýok dälde. Küllen hemmesini nabut eden zatlary ýok olaň, degişdiripdirler musulman doganlarym. Şuň üçin ýaňky okyp beren metlebim bar, ýaňky. Hazreti Isa aleyhisselam näme diýdi? Men diýdi, Towraty mensuh etmek üçin gelemak diýdi-de. Ýa geçen pygamberleň tamam aýdan zadyny men red etmek üçin gelemak diýip aýtdy, şeýle dälmi? Şo bir Kurany kep. Şu wagtky şu Towraty emruzide, şu gün Towrat diýip biziň elimizde kitap bar, Injil diýip şu biziň elimizde kitap bar-a, şuň hemmesi Hudaý Tagalaň kelamy-da däl we hemmesi Allah Tagalaň aýtmadygy-da däl musulman dogan. Içinde bir sürü metlepler bar, bir sürü duýgular bar ki Kurana görä, Yslama görä, şerigatymyza görä biz ony Allah Tagalaň tarapyndan gelipdir diýip kabul etýäris. Şu Allah Tagalaň öz aýdany diýip biz näme etýäris şony musulman dogan? Kabul etýäris. Emma olar ki beýle bir duýga ters bolsa, Kurana ters bolsa, bi şehadeti Kuran, ýuharrifunel kelim, Allah Tagalaň kelamyny olar tährif edipdirler, lafzy tährif edipdirler, ýa magnawy tährif edipdirler, we şeýle bir ulakan bir betbagtçylyga bular duçar boldular. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.